Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligi UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli Topornyň sekretariaty hemde Magtymulada Naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan UNESCO-nyň medeniýet aýdan özüňi görkezmeň dürlüligini goramak we höwetlendirmek hakyna konwensiýasynyň kabul edilmeginiň 20 ýyllyk münasibetli ýaş kompozitorlaryň arasynda Magtymul Pragynyň dörrejiligi we keşfi dünýä saz medeniýetine atly eglan edilen dörrejilik bäseşiniň jemini jemlemek dawarasy we ýeňjileriň konserti 2025-nji halkara parahatçylyk we naşmak ýylynda baky bir taraplamanyň 30 ýyllyk toýunyň şanyna ýurdumyzda giňden bellenýän dawarlaryny goşdy. Dawarda şykyşdynlaryň belleşleri ýaly türkmen halkyna müň ýyllyklardan göz başalýan aýdymsal sungaty berqara döwletimiziň täze ýamynyň galkyny döwrüne täze many mazmuny eýe boldy. Dawratnaşanlar günnägiriň beýik akyllary we nutgawy şahyry Magtymul Pragynyň edebi mirasyna çäksiz hormat goýan, dörrejilikle meşgullanýan ýaşlary täze döwrabap aýdymsal eserlerini döretmäge ruhlandyrýan Parahat Bagtyar we Awadan diýarymyzyň awry mertebesiniň dünýä derejesinde dawarlanmanyň göz başynda duran türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.